Пайгамбар айтты, sen den soğluğun çın bolup, jana sarang bolup turgan ubagыңda, kembagalçılıktan korkup turgan ubagыңda, jana baylıktan ümit kılıp turgan ubagыңda bergenin en jakşı sadaka deydi. Den soğluk çın bolup degeni ümit kılas da uzak yaşayım dep. Or ölөйүн деп аткан болсоң, бери бергин келет барды. Ошон үчүн den soğluğun çın bolup degeni ölбөй turgan ubagыңda. Şahihun deydi, sarang деген söz. Antken adam oşol den soğluğu çın bolganda sarang bolgan. Antken ümit aybay köp da. Bu başka biröөгө bергisi kelбейт. Demek sarangdыктын dagı bir bölügü dalili oşol emne den soğluğu çın bolup turgandagысы. Jana tahşal faqra kembagalçılıktan korkup. Sadakany berbe, berseň jogolup kalat, kembagal bolup kalasın. Kantip erteň özübüzdü bagabız, bala çykandy kantip bagabız degen pikir şaytan sen alasıp turat. Şun bala çakaң бар, eli jurtuң бар, aldarga berişiň gerek, keleçegiň karaşyň gerek. Jok berbe dep seni oşol kembagalçylyk korkutat we ta'malul ghina jana baylykdy ümit kılasın. Bunu berseň kembagal bolup ketesin. Kantip biz kapitaldy köpöýtөbüz, kantip bayybız degen oýlar seni jep turgan uçurlarda senin bergen sadakaň oşol eň jakşı sadaka dedi. Wa la tumhil sen bunu jaylatpagın dedi. Geçeň detpe, sadakany oşol öz ubagynda berip kal. Hatta iza balagatil hulquma. Alem adamdın canı alkınga jetken uçurda bul palançaga, bul tükünçege degenin al bari bir tükünçege palançaga kalıp ketet deydi. Sen aytpasan da oşoga barat. Öldün ölgönden boldu, algan divanın ayalın başka yerге düşmeden kalıp ketti boldu. Algan maşineň başka biri aydat misal üçün. Ha? Sen elderge baldarıma bölüp beren buga deysin. Sen antpa sendilara bölüp alat. Sen ölüşüň ele bil boldu. Tuğra böyle, kata böyle özdörü bölöt. Adilet sumolda kaparıp öldürет. Bolbosam özdörüle kalaganda kıl bölüp alat. Balkim ömür boyu düşmandık bolup sana anın kıyıntılı jete beret. Oşon üçün den soğluğun çın bolup turgan wagtda bergenin eň jakşı sadaka. Alem başka wagtlarda emne sen emne ançalı jakşı emes.